Bir gapyny kakýa. Bir gapyny kakýa. Ha? Bir gapyny kakýa. Ha? Seňki nädem gurultaý gülýän trendem 1 million prosmotrlyk wideo. Ýüz gezek düşdüm ha. Bollet TikTokda bir doýdum o bollet ha ýok gaýra Şeýdip trend ýapanym o gämi. Düýşüme girip ugrady bollet o no. Ola türkmençe bilenok sen ne gözel sypatyň bar türkmençe bilýän türkmen. Garratdym saňa sataşyp garradym. Bir gereksiz gelip edip da ne ýok derek ýok. Ýa lay derek ýok we TikTokda orsam bir öýde de ýene bir ors satyldy. Ýa dedim ey.